Hormatly watandaşlar, Sapar aga Essalawaleýkim. Waleýkim essalam Halmyrat baý gurgunmyň? Şükür, özüňizem saglykmy? Allaha şükür, Allaha şükür. Buýur Halmyrat, söz sendendir. Aha, sag boluň. Sapar aga, onda ine siziň sahypaňyzda-da, meň sahypamda-da berilýän soraglar bar. Her birimiz aýratynlykda berilýän sorag bar, ondan bilelikde bize berilýän sorag bar. Hemme ýerde ine Taňry ýalkasyn adamlar ikimize-de alkyş aýdyp otyrlar şu alyp barýan gepleşiklerimiz üçin. Bir topar adam şundan özüne gerek netijäni çykarýar, sebäp bärde taryhy wakalar bar, onsoň siziň aýdyp berýän zatlaryňyz bar. Men öz sahypamda goşmaça bir zatlar aýdyp otyryn. Diýmek, bu adamlaň dünýägaraýşy giňäp barýar-da. Onsoň şol nesilleň arasyndaky üzülen aragatnaşyk ine şu iki tarapdan biziň edýän şu gurýan inçejik köprimiz bolmaga çemeli. Bilem gaty gowy zat diýip düşünýän. Ýöne täze iş sorag gaty kän adamlarda akylly başly soraglar bar ýa bir ýöne Biz bir barlap görmek üçin berilýän soraglar bar. Her hilisi bar-da adamlaryň. Hawa, onuň üçin şonuň üçin Sapar aga hany bir özüňize şol berlen soraglardan kän almaň, birki sanyna jogap beriň, sebäp öňümizde duran ullakan meseleler bar. Şonuň üçin söz sizden Sapar aga, başlaberiň. Diýme bir ýigit soraýar, telefon edip soraýar. Bu Göreli sygyr diýdiňiz, Mersedes diýdiňiz, o näme bolýar diýip soraýar-da. Ýaşlar bilmeýän bolmagy mümkin. Ýaňky kakalaryndan sorasalar bilerdiler ony. Ýaňky şo ýigitler kakalaryny, ejelerini Nyýazow göreli sygyr, Mersedes berjek diýip Owo şu güne getirdiler-dä allap. Şo 92-nji ýylda. Owo, o Mersedesinem-ä bermän bolmaly-la. Göreli sygyram-a ýok. Owo. Ine, şol göreli sygyr diýýänimiz düşünmedik bolsaňyz, ýaňky Owo, üstüne ýyllar geçýär, neme diýýär, o täze nesil köp zatlary aýdylmasa bilýänem däldir. Onnoň ýene biri ýaňky daşarda tualet, o kagyz, kesek diýdiňiz diýip neme diýýär-de, ýaňky şäher çagasy bolmaly-da. Hä, ýaňsa alýaň. Hawa, obalara aýlanyp görse, şu Köneürgençden başlap tä Tagtabazara çenli nirde kesek, nirde kagyzdygyny görer ol. Ýöne şäheriň içinde oturyp, hemme zat gülal ýalak diýip pikir edip ýörenlerem bardyr-da. Hawa, onnoň ýene biri Sapar aga söze baý däl ekeniň, kitap okamansyň diýip neme edipdir. Hawa, onyň-a çyn. Biri ýazypdyr. Kitap okamansyň diýip. Hawa. Hawa, ýaňky onuň çyn bolmagy mümkin. Türkmençe kitap okamadym. Olar ýazdylar-da, men okamadym. Hä, Halmyrat? Meňki bolsun diýler ýalak türkmen kitap Biziň okajak kitabymyza ýazylan ýeri gaty seýrek. Ýaňky öň sowet döwürlerinde bir bäş-üç sany bar bolyn, soňlara düýbünden. Ine, şeýleräk jogap berdim Halmyrat. Başga-da dem edýänler kän bolyn, olaryň hemmejerde jogap berjek bolsak Halmyrat. Ikimiz ýöne şolar bilen oýnap geçmeli borus. Onnoň neme ýaňky kän kitap okan prezidentleňiz bar telewizordan çykanok şolary diňläň aýdymam aýdyp berýärler neme diýýärler. Ýok o okan däl ol kyrkmy 42 kitap ýazypdyr eýýäm soňky gelen. Tüweleme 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 tüweleme. Akylly ýigit bolaýmagam mümkin Halmyrat şonuň. Biz ýalňyşýan bolmagymyzam mümkin Sapar. Gaty mümkin, gaty mümkin, gaty mümkin. Şonda alaka aýdyp aýdyp bilemok. Men-ä şoň bilen bäsleşip biljek däl Halmyrat. Dogrymy aýdýan. Aý bizem daşda şo zatlarda diňe küşt depip gazal aýdyp beräýmesek, oňky ýaly aýdym aýdyp biljekkä. Olam ogurlyk aýdym hemmesem. Hemmesem ogurlyk aýdym, öz aýdan zady däl. Aý, bilmedim welin, biziň başarjak zadymyz-a däl Halmyrat. Şoň üçin saýlan bolmaklaram mümkin indi. Ah, görgüli halk. Näbilsin, başyna beýle musalladyň geljegini. Bolýar, Sapar aga. Onda esasy temalarymyza geçeli. Bu gün iki sany tema bar-da. Biri korrupsiýa, beýlekisem şol kanunçylyk meseleleri. Bular bir-biri bilen baglanyşykly şu günki gün Türkmenistanyň durmuşynda. Şu barada öz garaýyşlaryňy aýdyp berseň. Ozal bir başyny başladykda soň bir eme-de bir tükeniksiz tema-da, kanunçylygam ýa bikanunçylygam ýurduň içinde bar. Korrupsiýa-da indi jemgyýetiň ähli künjegini gurşap aldy, gaplap aldy. Bir pol süpürijisinden başlap tä prezidentine çenli biri para berýär, beýlekisi para alýar. Onuň üçin bir bir nähili dereje boldy, nähili ýagdaý boldy, hem ykdysadyýetçi hökmünde, hem syýasatçy hökmünde, hem döwlet işgäri hökmünde, hem ýaşuly hökmünde şoňa bir öz garaýşyňyzy, pikiriňizi aýdaýsaňyz Sapar aga. Ogul Hanmyrat, bildigimden men dem edip bereýin. Korrupsiýa diýýär-de, korrupsiýa bir adamlyk döwletde, biziň döwletimiz bir adam, özem absolýut monarhiýa. Adyna prezident, ýalanjykdan prezident diýen bolýarlar, ol bizem ynanan bolmaly-da, bolýar. Şoňa ynanarlar prezident diýeli. Bular ýalak. Emma Sapar aga, birje minut, sözüň bölen ýaşuly. Bi türkmen häzirki ýaş nesilimiz düşünenak monarhiýa sözüniň köpüsi nämedigini. Şol patyşalyk diýmek. Şony aýdyp bereli adam. Bolýa Halmyrat men ýaňky meň dilimi üç-dört prosent halk düşünýär seňkini 96 95 prosent onnoň meň ýaponçamy sen türkmençä geçir şeýtden. Bolar. Ýok iki bolup bir zat edersiň tapawudy ýok. Zato sen hany döwletiň ykdysadyýetini maliýe meselesini hemmesini çözüp berip otyrsyň bolýar. Aý, çözýän zadymyz-a ýok, entäg-ä dilimiz bilen neme diýýäs welin, ýöne öň çözen wagtlarymyzam boldy welin, ýöne biziň halkymyz o zatlary görenok, sebäbi ýaňky bir habar serişdesi diýip bir zat bar-da, şoň adyny dogry goýmalymykan diýýän, ol ýaňky dezinformasion serişde. Habar serişde diýlen neme Sowet Soýuzynda-da ýokdy. Türkmenistan özbaşdak bolany bäri tap düýbünden ýok. Oňa sredstvo massowoý dezinformasiýa diýilýär. Ondan Olam ýalňyş bilkastlaýyn bilkastlaýyn ýalňyş berilýän informasiýa, maglumat türkmençä geçirse. Bilkastlaýyn edilýär. Türkmenler düşünýändirler ol ýaňky okaşyp internete girişip demeçip ýörler muny. Bular diňe dezinformasiýa habar habar ýokdur içinde. Ondan halkam bir dag ýalak-da, dagda ses ýaňlanýandyr. Eha. Ondan bular ýalany gygyrýarlar şo daga seredip, ondan oň nemesem yzyna dolanyp gelýär-de halkdan. Ondan başga-da serişde bolmansoň halk 30 ýylyň içinde şo dogrumykan diýip ýörenem bolmagy ahtimal-da köp zady. Bular ine şony elinden berenoklar, özem özlerinden başga adamam çykyşam edenok şu taýlarda. Owa, şeýdip halkyň agzyna mazaly neme diýerler-de. Ondan kän porsamasyn diýibem bir narpyz dört-bäş sanak ýaňky sen şu günki düýnki gürrüň eden gyz-gelinleň biraz narpyz seçýärler ondan agyzlary porsamasyn diýip şeýleräk bolýar-da. Bu serişdäň nemesi ýaňky türkmençe düşündirip bildimmi bilmedimmi sen terjime edersiň-dä Halmyrat. Bir adamlyk döwletde Iki zat bardyr. O-da hökmanydyr. Zakonomernost diýýär-de, kanunydyr, tebigydyr. Birinjiden, halkyň hal-ýagdaýy pes bolmaly. Düzgündir. Ine, dünýäň niresindäki döwletlere ýeke adam neme diýen nemesinde 99 prosentinde halkyň hal-ýagdaýy gaty gaty pesdir. O kanundyr. Ondan gaçyljak, neme ediljek ýeri ýokdur. Ikinji nemesi hökman korrupsiýa bolmalydyr. O-da 100 prosentdir. Buňa mundan gaçyljak ýeri ýokdur. Sebäbi sebäbini düşündirip bereýin-de. Bir adamlyk döwletler birinjiden kanuny däldirler. Kanuny ýol bilen bir adamlyk döwlet gurlanok-da. Ýokdur. Konstitusiýa seretsegem ýokdur, başga düzgünler boýunça-da ýokdur. Onnoň döwlet kanuny däl oturan adam bu döwleti nädip ýöretmeli, dolandyrmaly? Şo ýaňky ýokarky gatlak bilen ýaňky sessiz, kagyzsyz kontrakt, sosialnyý kontrakt diýýär. Baglaşýarlar-da. Onam ýaňky o kontraktyňam manysy dürre bilen köke. Ilki köke berýär, arasynda dürrelýär-de, dürre bilen, gamçy bilen neme edýär. Ýaňky kökesi şu korrupsiýasy. Ogurlamana rugsat berýärler-de. Gözüni ýumýar. Olaram ogurlamaga mejbur edilýär. Sebäbi döwlet sektorynda işleýän adamlaryň aýlyklaryna seredip görseň, ýaşar ýalak däldir. Şol aýlyklary bilen minimal ýagdaýda-da ýaşap bolýan däldir. Onda ogurlamaly-da, başga nemesi ýok. Ony şeýdýärler, ogurlygyna-da göz ýumýar. Ondan o göz ýumansoň ýokarkam bilýär ony. Ondan kän azaýmasynlar diýip arasynda ondan gamça-da geçmeli bolýar-da. Şu atyp basyp işden aýryp ýörenlerem şo nemedir. Ýaňky çarhy şeýle döndürilýär-de. Dört-bäş ýyl işlär, soň ondan doýup başlansoň o-da pikiri zady üýtgeýär-de. O-da üýtgemesin, beýlekä-de sapak bolsun diýip, ony işden aýyrar, basar, basgary eder. Sebäbi rupuram elindedir. Ýaňky sredstwo massowy dezinformasiýasy elindedir. Saňa ogry diýse sen ogry borsuň. O jenaýatkär diýse jenaýatkär bolarsyň. Işi başarmaýar diýse işi başarmaýan bolarsyň. O aňrysynda näme edilýäninden halkyň habaram bolmaly däldi. Ine, yzyňa syn edip görseň, 30 ýyl şeýle geçendir. Buny men bir analiz etdim. Bir üç-dört ýyllykda bir kellämden aýlap neme edip. Ondan bir netijä geldim-de. Ine bizi işden aýrylan wagtymyz şo býurokratlar uly massa çapak çalyp hezil etdiler-de. Şeýle bir hezil etdiler, ol men geň galýan, bu adamlar näme üçin bunu hezil edýärler? Süýji paýlap ýörenem bardy. Hawa, Hudaý ýol berip ýörenem bardy şu bize işden aýrylan. Sebäbi ýaňky finansowy potok biziň elimizdedi. Oňam kadasy, kanuny bardy, hasaby, hesibi bardy. Biz hem döwletiň öňünde hasap berýäs. Biziň bir ullakan opurylyşyk etmäne mümkinçilik goýamzokdyk-da, ol sistema işläp dur-da. Hemme kişiň nemesi döwletdäki oturan, hökümetdäki oturan adamlar, ýaňky şo biziň nemämiziň daşyndaky adamlar, hatda biziň orunbasarlarymyzam şeýle begenilenler kän-de. Sebäbi pul kontrolyň astynda. Olar akyp duranynam görýärler. Ondan şul aýrylan soň. Onda gürreý. Her kes her ýerden ýöne urup, çalyp, demedip bilenden. Şu biziň aýrylanymyz döwlet bilen halkdan başga hemme kişä peýdalydy-da. Öňem aýtdym men muny. Ýaňky bulaň ssenariýasam şody. Sebäbi patyşalygy seçip aldylar. Patyşalygy seçip alansoň ýaňky gamçy dürre bilen köke metodyny getirmeli-dä. Biz waka ony getirip bilenokdylar. Biz päsgel öňündäki böwetdik. Biz özümiz bilmesegem ýöne hakykatda böwet-dä. Sebäbi ýaňky nebte-gaz bilen biziň ministrligimiz respublikanyň 95 prosentinde. Ondan şol ikisini ol nebte-gazam hasaply, kitaply, aňyrdan gelýän hasap-kitap bar. Döwletde dwaýnoý buhgalteriýa diýip, ýaňky dwaýnoý hasap gidýändir. Sen Allanyň bilenem ol eýleki edara sen barlap bu-da. Bu otçotlar bar, nemeler bar, ol ýaňky Minfini bar, buň Goskomstaty bar, buň Gosplany bar, seň öz nemäň içinde hasap otçotnys bar. Bular bizden soň şu zatlary ýatyrdylar. Ýöne formalny fiksiýa döndürdiler. Özem hezil etdiler. Men şu wagt Türkiýede, Germaniýada ýaňky ministrler soň bizden soň bolan ýa-da beýleki edaralar bar, ýaňky pulluja nemeler. Şularyň çagalaryny, öýlerini, ýaňky edip ýören zatlaryny görýän-de. Biz o biz biz näçe uly pul oýnasagam bular ýalak zat edemzok. Edibem bilemzok. Kellämizde-de ýok. Ine bular şoňa ýetdiler. O ýetmezligiň demesem, ýaňky döwletiň ssenariýasy şol. Sebäbi bir adamlyk patyşa boljak bolsa, ýaňky köke bilen gamçy hökman bolmaly. Onnoňam ýene-de bir neme ýaňky biz bazar ykdysadyýetine geçjekdik-de, geçip barýardyk. Ýene bir ýyl, bir ýarym ýyl gaýrat eden bolsalar, 90 prosenti hususy eýeçilige geçýärdi-de. Toprak adamyň eýeçiligine geçýärdi. Ýa döwletiň şu wagtky sürümli nemeli ýerleri bar-da. Biz şoň 90 prosentini topragy halka berýärdik-de. Ondan hususy sektor bazar ykdysady bolansoň, o döwletiň oňa täsiri azalýar-da. O taýdan sen neme edip etjegiňi edip bolanok-da. Şonuň üçin ony sakladylar. Soň o nemänem ýöredip bilmediler. Sowet sistemasy bardy, planowy sistemany. Onam ýöredip bilmediler, onam idili ýöredenoklar. Aralykda hiç zat, ýagny ikisiniň garyşygy, ne hususy bazar ykdysadyýeti bar, ne sowet planowy sistemasy bar. Ol ýaňky ýolbaşçy bolan şu wagtkylara soň öňküsine-de düşünenoklar, soňkusyna-da düşünenoklar-da. Şoň üçin hem o taýda ykdysady neme bolmagy mümkin däl. Bular ýaňky döwletiň matritsasy-da. Döwletiň matrisasyny şeýle gurdular. Bu matrisanyň içinde sen bar, Weli barsyn, Aly barsyn, Rejep barsyn, Muhammet barsyn. Şular ýalak aýdym aýdyp, halky aldap, şeýdip güýmäp, öz-özüne dowam etmeliler. Şonuň üçin men syýasy reforma gerek diýýänim, ony düýpden gazap aýryp, ýaňky hususy sektora ýer, suw halkyň eline, bazar ykdysadyýeti öz kanunlary bilen işlemeli. Şolar ýalak bolanda, bular ýalak prezident bolubam bilmez, absolýutnyý neme-de bolup bilmez, bular monarham bolup bilmezler, mümkinçiligem bermez halk. Ondan şu ýagdaýda, şu günki ýagdaýda halk birinjiden-ä ýersiz, suwsuz, pulsuz, güzeranyny görüp bilmeýän bir. garyp nemede-de. Özem hemme zady bilen şulara bagly. Ýalkasa ýaz, gargasa gyş. Iş berse sen işli, iş bermese-de sen işsiz. Hususy sektora-da ýol ýok. Ondan o korrupsiýanam bular sosialnyý kontrakt, ýagny prezident bilen şu korrupsioner nemeleri bar, pul alyp pul berýän nemeler. Döwlet bilen ýagny prezident bilen sosialnyý kontraktdadyr. Kagyzsyz ýöne. Üm bilen düşünýän, şularyň köpüsi prezident bilen neme geçýändirler, sobesedowniýa geçip goýulýandyr. Şonda şoňa prezidente wepalylygyny tassyk edýändir. Türkçe biat edýärler diýýärler. Ant içip awy ýazýandyr. Ine, saňa men wepaly boljak diýip. Kanuna wepaly boljak diýlenok-da, saňa wepaly boljak diýilýär. Ine, Nyýazowda-da şolar ýalak neme kän geçendir. Ýadyňa düşürseň, ýaňky taryhy biraz neme etseň. Ine, şol korrupsiýaň nemesi. Bolmasa, korrupsiýany bir günde, ýöne şeýdip aýryp bolýar-da. Bir günde, ýeke günde. Bolmasy mümkin demez bolýar. Rahat. 100 bolmasa. Aýdyp ber ony Sapar aga. Şonam aýdyp ber nädip bir günde aýryp bolýar ýaşa. Ýa? Halk biler ýaly onam aýdyp ber mehanizmini. Ony gaty aýdyp bereris Halmyrat. Ýöne men aýdyp beren bolup gidip ýakarsyňyz olary. Men şondan gorkýan. Biraz garaşyň. Onda onda aýtma duruberýärsiň. Seni gürledip başlaýan ol ýakmaly diýýän-de onuň üçin. Halmyrat ýakmasaň bolanok-da. Kökünden gazamasaň bu zatlar düzelýän zat däldir. Indi ýaňy şol sen aýdyp otyň-da ýaşuly biraz dyngy bereýin saňa. Şol ine hususy eýeçilige indi doly geçirjekdik, ýenem bir ýyl, ýarym ýyl garaşan bolsalar ýa oturan bolsalar, onda hakykatdanam millet öz ýeriniň eýesi bolsa, onsoň ol hökümeti diňlejegem däl-de köp ýerde. Özi öndürýär, özi satýar, öz baýlygyna özi eýelik edýär. Döwlete diňe bermeli salgydyny berýär, galan mal özüniňki. Ine Şwesiýada-da şoň ýaly. Kän bolsa, bütin şu görüp duran tokaýlyklarymyz, ýerlerimiz, daglarymyz, düzlerimiz, şoň diňe üç prosendi döwlete ýa hökümete degişli. Galany hemmejik şahsy eýeçilikde, hususy eýeçilikde. Her bir bagyň, her bir ýemäň, agajyň öz eýesi bar, şahsy ady bar oň eýesiniň. Ol döwletiňki däl-ä. Bizde näme üçin hemme zat göze görünmeýän döwletiňki ýa bir adamyňky düýn bir zat aýdýarlarda Sapar aga. Siz diýe näme üçin nägile bolýaňyz ine biziň prezidentimiz ol size mugut gaz berdi, mugut suw berdi, aý mugut benzin berdi diýe. Aý how adamlar ol näme ol jübüsinden çykaryp berdimi ýa atasyndan miras düşen zady paýlap berdimi size. Ol döwletiň zady hemmejik zat umumy halkyň baýlygy. Şoňa halk düşünip bilenok, şony ýa ters düşündirip halka aýdýar, ine bir adamyň eýeçiliginde bolsa, ine islesem berýän, islemesem beremak diýip, şo pişme paýlan ýaly etjek-de. Men şony aýtjak boldum Sapar aga, indi dowam etdiriberiň. Halmyrat şol nä neme prýanik diýenleri kökesi şo. Ýagny Aha sag bol. Mugt buharda ýokdur. Ony size neme gapana salmak üçin edilýär-de o zatlar. Men ol mugt berişlerini zatlaryny öň duz zady näçlerini men gürrüň berdim-ä saňa Halmyrat. Dogry. Hawa bular ondan ýaňky erbet bolmalynyň sebäbi prezident hiç zada jogap berenokda. Ondan bulary işdenem aýryp bolanok. Wezipesinden aýryp bolanok. Bolýan däldir. Ine 16 ýyl çydap ýörsüňiz aýryp bilýän dälsiň. Şu adam ne sen aýyrjak bolup synanyşýaň-da, ýöne aýryp bolmaz. Kanun bilen aýryp bolmaz, sebäbi kanuny özüne görä günde üýtgedip ýördüler. Kanunam oýunjak-da bulaň elindäki, özüni goramak üçin. Başga hiç. Bir adamlyk döwletde o kanun, parlament, süýt, milisiýa, howpsuzlyk gulluklary hemmejesi feýkdir. Fiksiýa. Boş neme, ýöne ýaňky halky aldamak üçin. Olaň hiç oýnaýan ýeke roly ýokdur, özüňem görüp otyrsyň, halkam görüp otyr. Şolaň hiç biriniň dynnyk ýalak oýnaýan roly ýokdur. Parlamentikam ýokdur. Parlamentde jübi parlamentem däl, hiç zat boş. Ol ýaňky ýaňky näme telpekli ýaşulular bar, sakallaryny pizerdip, ýaňky nemeşip otyrlar, telewizorda zat görýär. Aýdyber. Telpegi bar, aşagynda zat ýok. Hem ýaşuly bolsa hökman akylly bolmalydyr öýdüp gaty aldanýarlar. Ol oň hemmejesi fasad. Ýaňky şu owadan köçeler, owadan jaýlar, owadan oteller diňe fasad. Ýaňky perde. Halkyň gözüni gamyşdyrmak üçin, ýaňky daşyndan geleniň zadyň gözüni gamyşdyrmak üçin. Ol ýaňky şäherden bir on kilometr daşyna çyksaň, şu güne çenli men ne bilmedim, ýalňyşýan bolsam düzedersiň, Aşgabadyň kanalizasion demesi bardyr. Köl ýalak bolup ýatan Gurtluda. Hawa, Gurtly kölüň ata. Onnoňam hapasyny dökülýän ýeri bardyr. Şony çözüp bilen däldirler. Ýa ýalňyşan bolsam, ýalňyşýan bolsam aýdyp bersinler, ine, ildeşler görüp ýörendirler. Mende 30 ýyl şo taýda ýok-da. Ýöne şolaň çözmedigini bilýän sebäbi bulaň nemesi bilen ýaňky proýektinde o ýok-da. Fasad bar, ýöne o ýok. Indi şol ýaňky fasad önümlimi ýa şo taýdaky porsy köl ýalak edip ýaňky hapaň önümlimi? Hä? Ýa-da ýene bir zat, ine kanal akyp dur-da. 40 prosentem howa neme siňýär, ýere siňýär. Şor edýär ýeri. Şoň betony zada salyp bolýar, plastige-de salyp bolýar. Näçe tehnologiýalar bar. Meň demämiň içinde-de bar, näme suw geçirmeýän betonlarymyz bar-da biziň, ömürlik. 1000 ýyl ýaşap biljek ýaňky beton sostawymyz bar-da. Şol önemlimi ýa-da bulaň ýaňky rezidensiýasy. Biz ol eýleki öňündäki samsyga bir dagy süýşürip rezidensiýa salyp berdik. Hakykatdan dag bardy-da, şo birinji nemäň Nyýazowyň rezidensiýasy bar nemede. Dag bardy, şu dagy aýryp şoňa rezidensiýa salyp berdik-de. Ýöne biri edensoň bu öz-özünden bolýan ýalakdyr. Nä odam şoň başynda jogapkär oglan bardy, Garadurdyýew diýýärler, Derýa Garadurdyýew diýip. Soň ony ony masgara edip telewizorda neme edip türmä salyp neme edip şeý ýagşylyk eden adamlaram şeý diýýärler-de bular. Şo-da Ýöne Sapar aga. Gerek zat däl-de. Şol ýaňky aýtdyň-da, bagyşla sözüň bölýän bol. Şol eme ýaňky beton diýip aýtdyň-da, şol özüňiz oýlap tapanyňyzda şol düşek edip şoň üstünden suw akdyrmak barada. Sebäp suw ýitgisi gaty uly-da Türkmenistanda, şonuň üçin ýerler şorlaýar. Indi mende bar soňky maglumatlara görä, indi ýa dünýäde informasion habar berilýän habarlara görä, Täjigistan bilen Gyrgyzystan soňky döwür şol Pamir daglaryndan gelýän şol suwy özleri özlerine harçlajak ýa öz meýdanlaryna tutjak, diýmek şol soňra ol suwlar Özbegistana Amyderýanyň üsti bilen bize gelmeli suw möçberi azaljak. Köp, köp derejede. Şonuň üçin şular ýaly zat, şu tehnologiýalar ullansa, goý, jähennem, seňkini ullanmasyn, ýöne şoňa meňzeş bardyr-a başga-da tehnologiýa. Ýaponyňky barmy, belki, ol Ysraýylyňky barmy, alsyn, ullansyn, goýsun, şol şo taýda halkymyza gelejegi üçin gerekdi. Birden suwsuz galsak, näme etmeli respublika? Bu zatlaryň pikirini edýän ýolbaşçy ýok-da, Sapar aga. Şony aýtjak boldum, bagyşlaň meni. Hä, bulaň nemesi, bular bulaň proýektinde olara ýarak zat bolmasy mümkin däl, Halmyrat. Bulaň nähili adamdygyny indi nemede. Ýaňky ekranda aýtma-da bir tüýtlek gelşiksizde. Men oýnamala bulary ýakmaly ýakmaly diýemok, Halmyrat. Men gaty kän zat bilemsoň diýýän. Entägem men şu bilýänlemiň bir prosentinem aýdamok saňa. Bular bulaň edýän zatlary, eden zatlary ýöne düşündirer ýalagam däl-de. Ekrandan ony şo ýuwaş-ýuwaş ýumşadybyrak, içine giribräk neme edilmese, bular Ýaňky neme Halmyrat, şu absolýutny wlast diýilýän zat bar-da. Monarh neme adamyny razlagat edýär-de. Ýaňky şu dört, bäş ýyla Çydatmaly däldi. Ondan soňky ýyllary düýbünden şular debil. Hiç zat neme diýen ýaňky kellesi näme diýeýin men indi göwnüne-de degesim gelenok owadan ýigit-de. Aýdym aýdyp ýör neme edip ýör welin. Şu ýaňky baklaşkalar bardyr ýaňky plastik çüýşe. Içi suw boşadylan. Agzynam ýapsaň ine edil beýnisi şoň bilen des-deňdir şu wagt barlap görseň. Ol deme absolýutny wlast adamyny şo derejä ýetirýär-de. Ýeke bu däl, başga biri bolanda-da şonalak bolýar-da. Bu ýaňky seň göreşip ýören wirusyňdanam deme Halmyrat agyr. Bular onda gep ýaňky nemeden gep düşündirjek bolýarsa, bular gepe zada düşünmeli nemeler däl. Ondan ol ýaňky sosialny kontraktda işläp ýörenler barda. Nä saňa erbet neme ýazýanlar hem nä şol şondan çörek iýýänler-de. Şu korrupsiýa olar başgaça bolmaly haky ýok-da. Ondan bular şony goramaly, prezidenti goramaly. Sebäbi köke berýär-de. O kökäni başga ýerde bular tapma mümkinçiligi ýok. Şo berýär, kakalary berýär-de. Ýa serdarlary berýär, arkadaglary berýär. Ondan ine o-da bir giden gatlak. Oň käsi ýalakalyk edip, dem edip, bir eýýäm uly gatlak da, o 25 ýylyň içinde 3-4 nesil, o-da eýýäm iki nesil, üç nesillerem bar-da olaň. Olaryň betbagt adamlar, olar düşünenok-da, olar şol ýaňky köke iýýänçäler süýji, o soň gägirdýärler, onda-da neme edýärler-de. Ýaňky aň, düşüp, bilim, düşünje neme bolmansoň bu zatlar şonalak. Onnoňam günde telewizordan, radiodan dezinformasiýa eňterip durlar. Ine ikimiz mesaýy gürrüň edýäs-dä, çaýbaşynyň gürrüňi. Adam ýalak. Ine men geň gördüm, maňa tanyş oglan jaň edip, Moskwadan jaň edýär-de. Sapar diýdi, diýdi, 25 ýyl diýdi, ýöne şular ýalak diýdi, ýöne mesaýy gürrüň diýdi, diňlän ýerim ýok diýýär-de türkmençe. Dogrudyr ýaş. Oň manysyna-da seredemok, ýöne şeýdip gürleşip oturanyňyzam diýýär, bir meň üçin diýýär, bir ýaňky bir arassa howa ýuwdan ýalak diýýär-de. Aý näme diýseler ynanaýmaly boldy Sapar aga. Sebäp bi 28 ýyllap bu biçäre milleti o çäreden bu çärä, bu çäreden o çärä, pagta meýdandan öýüne ýatsa tursa gijesi şol ine aç garnyny doýurmak, nädip erteki güni gazanç etmek şu zada çatyp goýansoň ol adamlarda gürrüň edere wagtam ýok. Ýa gürrüň edere bir tema-da ýok olarda. Ol ýokarda hemme zady men bilýän, siz diňe meň diýenimi etmeli diýip günde gamçylap dur. Oň aşagy ýanyndaky ine bi bilbillerem ine saýrap durlar. Halk radiony açsa-da şolar, telewizory açsa-da şolar. Onsoň näme etsin bu 28 ýylda özüň aýdyp otyň Sapar aga. Pesinden iki nesilimiz çalyşdy. Ine şoň pohnamasynda ulaldyly nesiller. Ine dokuz klas biliminde, ol bilimem däl-de, iki ýyl institutynda şol şo bilimler bilen nirä gitsin, nädip Ýewropada adam hünär edinjek ýa işe alynjak? Ýog-a, hemme gapy ýapyk biziň türkmenlerimiz üçin. Ine şoň üçin ine bi halkyň tragediýasy şo taýda ýatyr. Bu muňa bir masştabnyý ol seň görnüşiňde ýa ýene bir adamlaň bir buny bir daş töweregi bilen bir seredýän adamlar gaty az ýurdumyzyň içinde Sapar aga. Diňe şol öňündäki zady görýär, wezipeden kowulýança iýýär, iýýär, soňam bir gün gelip ähli iýenini gusdurýar-da, hany owadan depeden çykarýar. Ine, sistema şol. Sen gaty dogry belläp geçdiň. Genialny aýdylan zatlar. Şu sadaja mysallaryň üsti bilen ine halka düşündirip otyr. Sapar aga hakykatdan hem şeýle. Ýöne adamlar bilenak şu mehanizmiň şu aýlanyp çarhy pelek bu gün ol ýokarda oturan ertir aşak gelýär, aşakda oturan ýokary çykyr. Munam et üwän maşyn ýaly üwäp ählisini ine masarubkadan geçirip otyr. Ine sistema. Şonsuz ýa bir adamlyk döwletde, hökümetde Başgaça bolanok. Bu bu nemäň jemgyýetiň kanuny Halmyrat. Isklýuçeniýe bar. Ine Katar ýalak nemede. O-da şu gün şonda O nebti gazy bolman şolar ýalak akylly bir zat neme bir adamkärçilikli biri bolman bolanok-da. Olaram Şu gün şonda alak, ertir başgaça-da bolup bilýär. Ana, Saud Arabystanda nämeler-nämeler dönenok. Dogry. A bir gün barysyny ýygnap, o ellerinden puluny alyp. Ol kanun ýok ýerde şolar ýalak kanun ýörýär, başgaça kanun ýöränok. Onam Bular how, Sapar aga, bular ýurtdan ogurlan zadynam ýene ýurduň içinde harçlanak, şo pullary çykaryp daşary döwletlerde banklarda goýýar, ýa äkidip ine soňky şol soňky ýyllarda edilýäni şol ýeman Gurbangulyň ýegenleri şol Dubaýda şol otel gurýarlar ýa kärhana satyn alýarlar, Ýewropada köşkler şuňa meňzeşler ol ýurduň içine peýdasy ýokda şol ogurlanan pulluňam. Owo. Oňa diýýän sen ol ol daşary işler ministri bar. O kim ol? Adyny aýt sen, men ýene şu adyny ýadymdan çykarýan. Ýo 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 sögünme. Reşit Meredow. Owo. Ine e, men e, daşary işler ministrleri gowy tanýan-da. E, olaň aýlygyndan başga hiç ýerde geleri bolmaly däl-de. Diňe gaty aýlygy. Owa, şuň daşary ýurtdaky nemelerini seredip görüň. Agzyň uçuklar Halmyrat. Agzyň uçuklar. Ne, ýaňky terrorist gözläp ýören, ne. Ne bular dünýäni alýandyr öýdýärler. Dünýä şu wagt şeýle bir neme transparant, e, ýaňky şeffaf, açyk. E, ony niresinden dörseň açyp bolýar-da. Sapar aga, ýeri gelende bir zat aýdaýyn ýaşuly şo Reşit Meredowa degişli. Ýeme türkmeniň bir nakyly bar-da, e, uly eşekden kiçi eşek bok iýmäni öwrener diýen. Indi ol ýokardakysy öňünden şol iki iki bükülip ol san berdirýän bolsa, indi Reşit Meredowam şol öz ministrleri özi gapydan çykyp hemmeleri bir tanysy bolmasa galan hemmejigi şol hersi öz kabinetinde otyr diýip çykman irikgä bolup haçan Reşit öýüne gaýdarka diýip. Ol döwlet işini edýärmi? Ýa öz şahsy işi bilen meşgulmy? Ýa kino görüp otyrmy? Ýa ýoldaşlary bilen o taýda e, keýp çekip otyr? Ony bilýän ýok. Ýöne şol kabinetinden çykyp gidýänçä hemme ministrlik oturmaly ýerinde. Ine. Ine bir-de buýruk. Bu akyla sygjak zatlar däl-de edilýän işler. Şo wezipede oturjak bolsaň, şo kontora girip çykjak bolsaň, sen şony edäýmeli 12 sagat otur, 16 sagat otur. Ine, Bu edilýän iş şo. Almyrat, näme diýýär türkmenler gabra gitsinler, laý bulaň pullaryny sanap ýörmek ikimize galypdyr. Nirä gitýän bolsalar şoňa gitsin. Ýöne bir zat bar-da, Halmyrat. Ýaňky şulaň ruhnamasy bar-da. Şo ruhnama bilen ýetişen iki nesil bar-da. Onnoň ýurt daşyna çykyp şu wagt okaşyp ýörler-de bir topary. Şolar üç-dört ýyllap ilki bilen özüne gelip bilenoklar-da. Ýaňky şo taýdaky öz boýdaşlary, öz kursdaşlary, deň-duşlary şolaň ugruna, derejesine ýetmek üçin üç-dört ýyl gerek. Ýöne diňe bilimem däl, ýaňky ýöne mentalnyý, ýaňky özüni alyp baryş, ýaňky pikir ediş, dünýägaraýyş babatda-da şonalakda. Ine bu oglanjyklaryň özleri gürrüň berýärler-de. Dogrudyr. Hak gürrüň. Biz ine şo nesil agam gaty görmedi ýa käbir ýaňky çagaň soraglary ýalak sorag berýärler-de. Ol menem geň galýan bir 25 30 ýaşlaryndaky oglanlar bolmaly-da. Ine bulaň eden zatlary şoň üçin men Ýaňky iň soňunda näme etmelidigini aýdýan-da men ol Bulaň iki metody bardyr. Ýa Gallandlaň metody ýa-da Putiniň metody. Moçit diýip sarp diýip. O iki metod. Üçünji metodam bilemok men. Ondan hem erbet bolmagy mümkin-de. Ha, bulaň özlerinden haýyş edýäs. Ine, özüňiz düzeldiň diýýäs. Welin bular o zatlary entäk eşderden irräk öýdýän. Ýaňky Aý asyl eşjegem däl ol kergulakmy, körmi, ne bile. Eger eger ýok. Bular düzeljek adam däl. Halmyrat o bizden sözlemesi diýe. Biz aýdyp galaly, ony ondan ýanjak wagty gürrüň başgaça bor. Onuň bulaň awy kellesi işleýän adamdyr. Akyl huşy ýerindäki adam bolsa, şolaň awyna sowet demesinde-de şeýledi. Bu wada hasam neme. Şu özünden çala neme ýaňky kellesi şygyrdýan bolsa, bular şoň awyndadyr. Özem ýaňky dezinformasiýa nemesem ellerinde. Bular dosty duşman, duşmany dost ederler. Onda bulaň taktikasy da nemesi. Ine şu indi YouTube, Facebook, eýleki beýleki nemeler sosial setler işläp başlady. Bulaň nemesi gitdi indi. Bulaň gitjek ýeri ýok. Bulaň nemesi döwri geçdi Halmyrat. Oturyp biljek nemelerem ýokdur. Şulaň ýaňky halas bolmasyndan ýanmasy ýakyndyr. Bizem şoňa goşant, birazajyk bolsa-da goşant edýäs. Ýöne ilki ýakjaklaň biri men. Ony men saklap otyryn-da, goýbereňok-da Türkmenistana sen. Ha ýok. Seň o taýda işiň ýok otur bärde. Sapar aga şu taýda men bir birje söz goşaýyn seň aýdanyň üstüne. Ine Hudaýa şükür şumal ýaşlar barda indi studendi bar eýýäm gutaryp şu taýda bäş-on ýyl ýurduň daşynda işläp ýörenleri bar. Şeýle ýiti zehilli zehillilerem bar içinde. Ýöne şu ýaşlaň okan ylmy ýa alan ylmy Akyly şol döwlete gerek dälde, olara diňe mal gerek, şol diýenini etdirip, hiç zatdan başy çykmaýan adam gerek. Bu pahyr çagalar okap, ylymly bolup, gyzyl diplom aljak, näme aljak, dört ýyl, bäş ýyl öwrenip ýörenlerem bar şu taýda. Emma olar o tak gerek dälde. Bir topary indi şoňa düşünensoň, indi bilip durlar, Watana dolanmak üçin şol režimi aýyrmaly. Režim aýrylmasa, ol Watanda bular okan ylmam gerekkä, alan bilimem gerekkä, özlerem gerekkä. Düşýäňmi? Ine, şular ýaly situasiýa bolansoň, indi garşylyk köpeldi-de. Ýaşlar bildi, indi gelejek ýok. Özlerine-de ýok, çagalaryna-da ýok. Sebäbi biziň durmuşymyz-da gördi, biziň neslimiz-de gördi. Sen gaty dogry belläp geçdiň-de. Ine, şol ene-atalary günäkär diýip. Ine, biziň, şol biziň neslimiz günäkär. Bize-de, bizem, bizem elimizden saklan biziň ene-atalarymyz günäkär. Ol diňe ikimiz diýip aýtdygym däl-de, umumy halkyň manysynda aýdýar. Bizem şonuň içinde oturan. Ýöne iki adam, üç adam, on adam ýa ýüz maşgalaň işi däldi-de, o döwletde bir adam şekilli bir döwlet gurmak ýa ynsana ýaraşýan. Başarylmady-da. Şonuň üçin ine bularam indi düşünip otyr şu günki gün Sapar aga. Bulaň gelejegi ýok. Şonuň üçin göreşmekden başga ýoly ýok. Ýöne nähilem bolsa bular ýene-de şol sistemada ulalan adam bir kanuny ýol bilen alyp bolmazmyka, kanuny ýol bilen hem bulary toba getirip bolmazmyka? O kanuny bozup, konstitusiýany aýak aşagyna taşlan hökümet nädip sen bilen kanuny terzde gürleşip bilsin? Men-ä düşünip bilemok. Men ýoluny göremok Sapar aga. Isleýän bol tapamak şo ýoly. Halmyrat men ýoluny görýän, görüp otyr. Bilýän seň görýän ýoluňy. Men başgarak biraz ýol gözleýän bolanok Sapar aga. Ýok, o ýollar ýalňyş ýoldur, ýokdur, o ýol bilen barjak ýeriňiz ýokdur. Biz gollandlardan akylly däl, Halmyrat. Ine, şolar bize nusga. Özem gül ýalak döwlet gurup bilipdirler. Ine, görelde. Dünýäde şondan ygtybarly ynam döwlet ýokdur, Gollandiýadyr. Şo taýda sen firma açyp, rahat işläp bilersiň. Firmaňy ýapyp, puluňy yzyňa alyp bilersiň. Şol kanunlar işlänsoň Gollandiýa Gollandiýa bolup bilýändir. Ýöne Türkmenistana bir köpük Inwestisiýa baran däldir, barmazam, barmasy mümkinem däldir. Sebäbi kanun işlänok. Bir adamlyk döwletde kanun ýokdur, fiksiýadyr. Ondan bular bir topar adamyny süýt etdik diýip basyp ýörler-de. O sen kanunyň bolmasa, o-da işlemese, sen ol adamyny nähili süýt edip basyp ýörsüň sen? Şoňa bir düşünip bolýarmy şo zatlara? Özem türmeleri hyryndyky. Men bu şu türmeler barada-da bir demetseň gürrüň bereýin. Şu bilim sistemasy bilen bile çözülmelidir türme. Bilim sistemasy nähili gowy etseň şo türmäňem şondanam gowy bolmalydyr. Ynsanyň mertebesi basgylanmaly däl-le o taýda. Türme bolanda-da. Sen türmä adamyny terbiýelejek bolup salýaň o taýda. Hak gürrüň. Zaýalajak bolup salaňoga. Nä şwedleň türmesi bolnisadan gowy. O kurort ýaly Türkmenistan bilen deňeşdirseň. Arçmanda-da beýdip adamlar dynç alýan däldir. Ýa Awazada-da şu taýzyň türmesinde oturyşlary ýaly. Hemme zat bar-a. Hana sport zal bar. Men gaty belet men içine girip gördüm Halmyrat. Be, hany şu taýsyny podrobnyrak aýdyp ber, bizem eşdeýli. Ýok, türmeleri zatlary gowy görýän, öwrenýän-de, men bir ýaňky dostum bar-da. Hawa. Hawa, ondan haýyş etdim, men diýdim, bir ekskursiýa etjek, Mehmet görkez. Ondan görkezdi. O-da SEPO, SEPO-nyň işgäri, ondan bile gitdik. Aha. Bolnisalardan gowy. Şwediň bolnisasyndan gowy türmesi. Ýa, ol izolirde edýärler, o başga mesele-de, ýöne şony okuw bilen, bilim sistemasy bilen ikisini bile düzetmeseň, o jemgyýeti düzetip bolanok. Şoň üçin ogurlyk ýok şu taýdan. Näme men gapylamam gulplamok Halmyrat ýaňky maşynyň açary maşynyň içinde galýar. Ýaňky gapjygym zadym içinde galýar. Bir hepdeläp daşarda dur. Men buny ýaňky Litwada-da şeý diýende käte. Ondan Gelsem zat ýok diýen. Ýok. Ýok, yzyndan gellejeň bar. Ondan meň yzymdan gapyny ýapyp, gapjygy ýygnap neme edip ýör, bu taýy şwedde däl diýýär-de. Aý şola dogry Sapar aga menem dile geldi bile geldi aýdyp bereýin indi şumat 25 ýyl-la Şwesiýada ýaşap ýörenime şu 25 ýylda pesinden bir 9 gezeg-ä ýitirdim gapjygymy şo köçede barýarkam gaçyp galýar ýa maşynyň kapodynda goýýaň zaprawka edeňden soň sürüp gidýäň ol gaçyp galýar içi doly pul bolsun dokument bolsun tapawudy ýok şuny tapyp getirip şwedler Ýa magazyna tabşyrýarlar ýiten ýerine, ýa polise getirip goýýarlar, ýa ýene şol benzin stansiýada goýýarlar. Şuň ýaly bir ak göwünli, eli arassa, kalby arassa millet. Ogurlyk diýlen zat şol. Ýene-de biziňki ýaly gelmişekler etmese ýerli milletden ogurlyk edýän bir prosendem ýok şuň içinde. Ol Halmyrat, bu ondan däl, bu şu türmeleriniň gowulygyndan. Aha. Ýa okuw sistemasyny onuň türmeleriniň gowulygyndan. Onuň ýaňky arkadaglarynyň ýoklugyndan, Türkmenbaşynyň ýoklugyndan. Bir adamlyk döwlet bolsa şu taýda-da şo bolmaly. Adamlar hemme ýerde deňdir. Şular türkmene gaty meňzeýärler, Halmyrat. Bular tokaýdan ýaňy çykan. Biz bulardan bir 5-600 ýyl mundan öň çykan tokaýdan. Dogry. Meň ne e, goňşym e, garry 90 ýaşynda är heleý. Şoň demesi e, garrysy demede ýaňky şüýrke bar şu bulaň metjitler şüýrke. Şo şoň buhgalteri kem soňam 91-nji ýylda şulaň nalogy nemesini demedipdirler-de. Açypdyrlar. 91-nji ýyla çenli ýaňky biziň adresli büromyz bar-a. Türkmenistanda adresli büro diýip neme bardyr. Şular ýaňky metjide diýen şoň 91-nji ýyla çenli. Soň skatda-berkide geçýärler. Bu ýaňy-ýaňy. Men 96-njy ýyl, 97-nji ýyl gelemde Ubiýada mugallymlara men kompýuter öwredýärdim. Men öwredýärdim kompýuter. Olar däl. Kompýuter bar diýeseki sany işläp bilenokdylar-da. Men ondan sapak geçýärdim şolara. 97-nji ýyl. Ýerli halk bilen. Mugallymlar bilen, ýaňky neme diýen Inwandra Werkitiň mugallymlary bar-da. Bizi şwed dilini okadýan nemeler. Şolara kompýuter öwredýärdik. Ýa Windows-y nähili neme etmeli, nähili instalird etmeli, nähili neme etmeli. Hepdede bir iki sapar, üç sapar sapak geçýärdik. Dogry. Ol ýaňky Şwesiýa ýene kanunlary, ýaňky düzgüni, ýaňky matritsasy dogry bolsa, döwlet hemme ýerde bir döwlet. Bularam bize gaty golaý millet. Halmyrat, ýaňky mentaliteti boýunça gum adamsy bilen ýaňky tokaý adamsy meňzeşiräk bolýan eken-de. Dogry. Bulaň şol ýeme oraça çatmalary bar. Olam biziň şol ýeme biziň şol ata-baba çatmalamyz ýaly, oraçamyz ýaly. Bular hem bir mal bakyp ýören, sugun bakyp ýören milletde aňyrsyny seretse. Hawa, hawa, hiç üýtgeşik nemeleri ýok. Halmyrat. Hä? Ýok. Döwletiň matritsasy dogry goýlanda şeýle bolýar. Ine, bulaň matrisasyny men kän öwrendim. Men şulaň nemelerini şwedleň özlerinden gowy bilýän. Makro nemelerini, mikro nemelerini, ýaňky sisteminiň ähli nemesini. Ýaňky bir adamlyk döwletde ne şu Türkmenistandaky ýalak bolmaly. Beýleki ne Özbegistanda-da şeýledir, üýtgeşik zat ýokdur. Ýöne olaň biraz ýaňky kadrowy potensialy onnoňam medeni nemeleri biraz nemeräk bolansoň nemedir. Gazagystan hem şonun alakdyr. Täjikler hem şolar ýalakdyr. Ol bir adamlyk sistemde başgaça bolup bilenok. Hökman halk halk garyp bolmaly. Bir prosloýka, ýaňky ýalakaçy gatlak korrupsiýa ýene şolar ýalak bilen biraz baý bolmaly, o-da wagtlaýyn. Soň türmä düşmeli, konfiskasiýa edilmeli. Bu ýaňky neme-de, çarh. Başgaça bolanok. Şonuň üçin bu döwletleri düýbünden täzeden gurmaly. Ony kim başarjak, nädip başarjak, o zatlary men neme edemok-da. Sapar aga, şu täzeden gurmak meselede halk doly razy. Halk düşünip otyr. Şu režimi çalşyp döwleti täzeden gurmalydyr. Ýöne şuny birinjiden-ä nädip çalyşmalydygyny bilenok, ikinjidenem nädip täze döwlet gurmalydygyny bilenok-da. Men şu mahal bir bäş-on gezek aýtdym-da öz gepleşiklerimde, öz sahypamda biz şu parlament respublikasyny gurmaly diýen bir topar adam düşünenok. Ýene-de. Gaýtalanyp gelýär, sen prezident saýlasak nähili bor, ýa prezident bolsa nähili bor, ýa bize bir ganymat prezident gerek diýip. O prezident bolandan ol döwlet sistemasy çalyşmasa üýtgeýän zat ýokdur. Şony öwran-öwran aýdýaňam weli, ýene-de şol adamyň aňy şuny kabul etmeýär-de, şu täze zat bolansoň, ýa heniz geçilmedik ýol bolansoň, ýa şol geçilen taryhy ýolam bilenaklar-da bir topar. Indi nesilleň arasy şoň üçin üzüldi. Men şony diýjek bolýan. Ine Sapar aga, wagtymyzam indi bir çen boldy. Näme aýtjak bolsaň, ine bir hoşlaşmazymyzdan ozal şu günlükçe ine görüjilerimize näme diýjek bolsaň aýt, ondan gutaraly bu günlükçe. Halmyrat näme şu günlükçe başga aýtjak zadym ýok Halmyrat. Sen sorag ber. Bolýar. Öz başyma kän bir aýdyp ýören adam däl Halmyrat. Sen sorag ber. Biz dymarys oturar. Sebäbi az kitap okadym, Halmyrat. Wah-eý. Ol ol seň kelläňde hakyda bilimleri ol näçe kitaphanaň kitaby-da sygdyryp bilmeýär, ýöne bolýar, men o zatlary aýdyp oturmaýyn. Borda aga. Olam olam o sorag berýän adamlar indi öz boluşlary. Indi biziň halkymyz onuň üçin öýke kyn etmek gerek däl, goý diýsinler, näme diýende-de biz öz pikirimizi aýdyp berýäs, öz düşünjämizi aýdyp berýäs. Elbetde, ylalaşan adam bar, ylalaşmadyk adam bar. Bu giň millet-dä Sapar aga. Ýöne diňleýänem bardyr, pikirlenýänem, ikirjiňlenýänem, ahyrsoňy ýuwaş-ýuwaşdan soň şu zatlara göz ýetirer jemgyýet. Men şeýdip umyt edýän, hiç bolmanda. Halmyrat men 6 ýaşymdan bäri küşt oýnaýan-da. Hä, ine aýdyber şo taý. Hä, onnoň küşdem kim bilen başlanymy aýdyp bereýin. Men Hany aýdyp ber. Enem bilen goňşusy bar, näme Beka aga diýerdiler. Biziň enem-ä ikinji etažda, olaram birinji etažda-da. Enejan diýip özlerem ýaňky Balkan tarapdan Çelekenli. Gurban, Gurban Berdiýew diýendirler, futbolçy bardyr-a Gurban. Hawa, hawa. Hawa, trener, ýemede. Çagalygym men şoň bilen kepderi saklap, küşt oýnap. Aha. Gurban gaty gowy oýnaýandyr küşti. Hawa, şu Beka aga biziň mollymyz. Ýaňky kladowkada kepderi saklaýardyk Gurban bilen. Gurbanyň kakasy Bek aga. Bek aga Gurbanyň kakasy, Enejan daýzamyzam ejesi. Onnoň indi küşt partiýalaryny elmydama analiz edýäň-de. 70 ýaşap geldik, şondan bäri şo zatlar galýan ekende. Men küşti bir 20 ýyl-a oýnamok welin, ýöne onda-da ýaňky şahmatny nemäni küşt tagtasy goýup analiz edýäň-de. Bu bu nemeden nädip çykjagymyzy bilýän men, Halmyrat. Soň ekrandan aýtmalym dälmidigini özüň neme edersiň-de. Şu iki sanak samsyk şo taýda şo döwleti saklap bilýän bolsa, bu halk bolubam şoňa akylymyz ýetmese, onnoň biziňem halk bolmadygymyz bolýar-da. Dogry. Iki sanak ýaňky näme Welediň çagasy. Bu giden halky beýdip ýesir düşüp oňa biz nägilek çydap bileris. Ýakmaly bolsa tohum bilenem ýakar Halmyrat ondan hiç neme etme gerek bolsa. Ol tokaýyň içinde biz ne o zatlary öwrenip ýörüs-de. Aý bolýa Sapar aga şu ýerde duraly ýaşuly. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýen. Belki-de başgaçarak ýol tapylar. Hany göreli. Nähili bolýa. Olar özünden-ä toba geljek adam däl olar ogly ýöne ýene-de şol töweregi bar, köşkdäkiler bar, bunuň serkerdeleri bar, sen hana ony özüňem aýtdyň-da, güýç ulanyjylar bar, ne bulaňam içinde halal süýt emeni bardyr-da. Men şu zatlara ynanasym gelýär dogrusyny aýtsam Sapar aga. Men bir fantazýoram däl, Aýagym ýerden üzemak, ýöne şol gandöküşiklige barmasyn diýen netije bilen. Ýogsam ol onuň edip otur. Halmyrat, hiç gan dökmez. Ol dört-bäş sany adam ýanany bilen oňa gan döküldi diýilmez, Halmyrat. Ýok, şu halkyň gany dökülmese bolýar men halkyň gany dökülmese. Gan dökülmezligi üçin ýakmaly. Bolmasa gan döküler. Hawa, onuň nähilek ýakyljaklaryny mende gürrüň beren bir gün. Bolýa, onda bu günlükçe olaram rahat ýatsyn. Gije düýş görüp basyrganyp ýörmesinler. Sapar aga. Düýşünde krematoriý görmesin. Bolýa onda. Gijäňiz rahat adamlar Sapar aga sag boluň beren interwýuňyz üçin, döwletli maslahatlaryňyz üçin. Senem sag bol Halmyrat, senem sag bol. Sag oturyň onda. Gijäňiz rahat ýaşaň.